Gepleyer Azatlyk Radiosy. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 15-nji fevraly hepdeniň duşanbe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şuunky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Orsiýetiň prezidentini Siriýada aram gozgalaňçylary bombalamazlyga çağırdy. İki lider 14-nji fevralda telefon arkaly gurlaşdylar. Ondan 2 gün ozal bolsa dünýäniň güýçli döwletleri Siriýada düşmançylygy çäkli suratda toktatmak barada alalaşdylar. Türkmenistanyň Täze konstitusiýasynyň 15-nji fevralda çap edilen taslamasynda prezidentlik möhletini uzaltmak göz öňünde tutulýar. Prezidentin 7 ýyllyk möhlet bilen saýlanýarlar hakkında gurulmaýar. Näçe bilen saýlanýar. Aşgabatyň resmiýetleri paýtagty abadanlaşdyryş işleriniň hili sebäpli prezidentin käýin çaldylar. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Türkmenistanyň Täze konstitusiýasynyň 15-nji fevralda metbuatda çap bolan taslamasynda prezidentiň möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çenli uzaltmak göz öňünde tutulýar. Şeýlede prezident wezipesine taýlanmagyň sany görkezilmeýär. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasynyň taslamasyny makullamak we köpçülikliň maslahat etmek üçin teklip etmek barada permane 2-nji fevralda gol çekipdi. Türkmenistanyň baş kanunynyň taslamasy 143 maddany öz içine alýar. 28 maddanyň digini ýene 80 madda ütkötmeleriň hem goşmaçylaryň geridilenligini türkmen mediasy habar berdi. Türkmenistanyň konstitusiýasyny düzmek işi prezidentiň karary bilen 2014-nji ýylda döredilen konstitusiýon komissiýasy tarapyndan amala aşyryldy. Bu komissiýa prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň özü baş tutanlyk edýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşiginiň dowamında Siriýada aram gozgalaňçylary bombalamagy besetmäge çağırdy. Iki döwletiň baş tutanlary 14-nji fevralda telefon arkaly söhbetdeş boldular. Mundan 2 gün öň dünýäniň täsirli döwletleri Siriýada düşmançylygy besetmek barada galalaşdylar. Emma şu hepdeniň aýagyna çenli güýje girmeli galalaşyga uruşdaky taraplaryň hiç biri gol çekmedi. Hakdan Barack Obamanyň Putin bilen geçiren gepleşiginiň Siriýa ynsanperwer kömegini gysgaly bermegiň zerurlygyna we howa hüjümlerine gönükdirilendigini aýtdy. Orsiýetiň gozgalaňçy güýçlere garşy gönükdirýän howa hüjümleri Siriýanyň goşunyna ýurduň iň uly şäheri we uruşdan öň sowda merkezi bolan Aleppo şäherini eýlemekde üstünlük kazanmaga mümkinçilik döretdi. Bosniýa-Hersegovina Ýewropa Birleşigine girmek üçin resmi derejede ýüzlendi. Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklary boýunça ýol başçysy Federica Mogheriniň 15-nji fevralda aýtmagyna görä Saraýewo resmi arada bilen ýüz tutupdyr. Emma Brüsseliň bu ýurdun Birleşigiň düzümine girmek işini zerur şertlere doly gabat gelýänçe ýyda testiripdir. Bosniýanyň premier ministri Denis Zvizdic ýurdun Ýewropa Birleşigine girmek üçin ýüzlenjegini 10-njy fevralda elan edipdi. Zvizdic 28 agdaly Birleşigiň 2017-nji ýylyň dowamında Bosniýa üçin dalaşgar statusyny kepil geçjegine umyt baglapdy. Orsiýetiň premier ministri Dmitri Medvedew Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assad parahatçylygy gazanmak mümkinçiligine eýe bolýança Moskwanyň Siriýadaky harby hereketlerini besetmejegini aýtdy. Medvedew bu barada Time jurnalyna 15-nji fevralda çap edilen interwýusynda aýtdy. Medvedew hökümete garşy çykyş edýän eli awtomatik ýaragly gozgalaňçylaryň Orsiýetiň howa darbalary üçin nişandygyny aýdyp olaryň ählisi banditler we terrorçylar diýip belledi. Orsiýetiň premier ministri diňe Assadyň ulalaşygy gazanmagy ukyply gozgalaňçy güýçleri bilen gepleşik geçiren ýagdaýynda Siriýada parahatçylygyň bolup biljekdigini aýtdy. Emma bu adamlaryň entek kesgitlenmänligini belledi. Şeýlede Medvedew Orsiýetiň günbatar döwletlerinden Moskwa garşy sanksiýalary ýatyrmagy soramajygyny duýdurdy. Günbatar Orsiýetiň Ukrainanyň Krym ýarymadasyny anneks etmegi we gündogor Ukrainada Orsiýetçi separatistlere goldamak üçin ykdysady sanksiýalar girdipdi.
Gündoğur Ukrainada orsiyetçi separatistlerin ve hökümet güýçleriniň arasyndaky söwüşler güýçlendi. Gumanitar ýagdaý hem aýylgan stip Ýewropanyň baş howpsuzlyk edarasy Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Söwüşýän taraplar front liniýasyna agyr ýaraglaryny çekdiler. Hususan da separatistler harby çärelere şol sanda giýjeki türgönleşiklerini geçirdiler diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň baş sekretary Lambert Zanier 15 fevralda aýtdy. Gündoğur Ukrainada ok atışygy besetmek barada 2015-nji ýylyň fevral aýynda Minskde ulalaşyga gelinip deşelede sentýabr aýynda ulalaşyk baglaşylyp teýmaga Ramazan geçen ýylyň aýagynda söwüşler güýçlendi diýip Zanier bellädi. Demirgazy Kafkasyň Dagestan Respublikasynda ýol gözegçilik polisiýasynyň bölüminde awtologyň partlamagynyň netijesinde 2 polisiýa ofiseri wepat boldy diýip Orset mediasy habar berdi. 15 fevralda Derbent etrafynda bolan partlamada ýene 2 polisiýa wekili yaralandy. Derňewleriň ýetlapky netijelerini görä partlama gazyň ýanmagy bilen bagly bolupdyr. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepli Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Orsetýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefon arkaly gepleşip Siriýada aram gozgulaňçylary bombalamagy besetmäge çağırdy. Birleşen Ştatlaryň we Orsetýanyň prezidentleriniň Siriýadaky zorlugy besetmek boýunça halkara gepleşikleriniň ýygyny 14 fevralda maslahat eden meseleler barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Amerikan prezidenti Barack Obama, Rus prezidenti Vladimir Putin bilen bolan bir gepleşikde Orsetýa Siriýada aram gozgulaňçylary bombalamagy toktatmaga çağırdy. İki lider 14 fevralda telefon arkaly guruluşdylar. Ondan 2 gün ozal bolsa dünýäniň güýçli döwletleri Siriýada düşmançylygy çäkli suratda toktatmak barada alalaşdylar. Ýöne üstümize kepdäniň aýagyndan berde güýje girmejek bu alalaşyga uruşýan taraplaryň hiçbiri gol çekenok. Aktamyň bildirmegine görä Obamanyň Putin bilen bolan gepleşiginde Siriýa gysagly humanitar kömeginiň berilmeginiň we hawa hüjümleriniň çäklendirilmeginiň zerurdygy noktarypdyr. Orsetýanyň gozgulaňçy toporlara karşı gönüktirilen bombaly zarbalary Siriýanyň goşunyna Aleppo oğruna barýan söwüşde goldaw berýär. Ýurdun en guly şäheri bolan Aleppo konflikten ozal mühim sewda merkezidir. Kremliň aýtmagyna görä Putin bilen Obama Münchende gelinen alalaşygy amala aşyrmak boýunça hyzmatdaşlygy ýygdamlaşdyrmak barada alalaşypdyrlar. Ýöne Kremliň bir beýannamasyna Orsetýanyň Islam döwleti atly topara şeýle hem beýleki terroristik guramalara karşı alyp barýan kampaniýasyny dowam etdirjekdigi aýyl edilýär. Bu bolsa onuň günmatar döwletleri tarapyndan aram hesaplanýan toporlary da nişana aljakdygyny görkezýär. Orsetýa düşmançylygy toktatmak özüniň hawa zarbalaryna dahilli däldigini aýdýar. Ýöne Siriýada güýç deňaramlylygyny Asadyň peýdasyna üýtgeden Orsetýanyň hawa zarbalary. Moskwanyň bellemegine görä onuň hawa zarbalaryna nişana alynýan esasy guramalar Islam döwleti we Al-Qaida bilen irtişikli El-Nusra Fronti. Ýöne günmatar döwletleri Orsetýanyň köprenç beýleki gozgulaňçy toporlary şol sanyna günmataryň goldaýan toporlaryny da nişana alýandygyny aýdýarlar. 12 fevralda Münchende gelen alalaşyga günmatarly siýasatçylar şüpheli garaýarlar. Mutal üçin Amerikan senatory John McCain özüniň bu alalaşyga böwsüriş diýip garamaýandygyny aýtdy. Ol bu alalaşygyň nämelere ýol berýändigini aýdyň bileliň. Ol Orsetýa Aleppo hüjüm etmäge ýene bir hepde ruhsat edýär diýdi. Jenap Putin'in gıdıklanýany biziň bilen partnerlik däl, ol Asadyň rejimini goldamak isleýär diýip McCain aýtdy. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Kanalymy Azatlyk radiosu.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistandan Owganystanyň demirgazyk böleklerine elektrik energiýasyny eltýän liniýalaryň ýene-de sanynyň çykanlygy habar berilýär. Region elektrik togy bilen öpçünedýän liniýalar ýaragly çaknaşyklaryň netijesinde sanynyň çykan soň ýangy ýakynda dikildilipdi. Soňky hepdäniň dowamynda ikinji gezek ýüze çykýan bu ýagdaý barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Owganystanyň Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleri dartgynlygynda galýar. Jeňçiler umumy ýoly kesýär, ýolagçylary zamon alýar. Faryab welaýatynyň Şirintegap adly etrabynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk bolupdyr. Onuň netijesinde Türkmenistandan gelýän elektrik simlaryna da ziýan ýetipdir. Türkmenistandan iberilýän elektrik togyň liniýasyna we sütünlerine Faryab welaýatynda jeňçiler bir hepdäniň dowamynda 2 gezek ziýan ýetirdi. Faryab welaýatynyň elektrik energiýa boýunça adaratynyň başlygy Seyit Abdulhamidin Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä elektrik sütünlerini jeňçiler weýran edipdir. Elektrik simlary üzülipdir. Talebanlar elektrik sütünlerine we elektrik liniýasyna ýetigerli ziýan ýetirýär. Jeňçiler bir hepdede halky 2 gezek elektrik tokdan mahrum etdi. Ýöne biz ýykylan elektrik sütünlerini gaýtadan dikeltýärs. Üzülen simleri ýene baglaýars diýip Seyit Abdulhamid aýtdy. Oy biz 1 metre, yarım metre, 1 metre şunça böyle bolupdy. Talap hale talapatan bergen şirin tamam. Faryab welaýatynyň Dowladabad, Şirintegap we Hoja Sebizboş adly etrabynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda günde diýenýäli çaknaşyk ýüze çykýar. Dowladabad etrabynda jeňçiler ýollagçy daşıyan awtobuslary saklady. Şirintegap etrabynyň hakimi Seyit Lukman Geheriň Azatlyk radiosyna aýdyşyça etrabyň merkezine jeňçiler hüjum edipdir. Uruşda elektrik liniýasyna da zeper ýetipdir. Elektrik tok kesilipdir. Jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda bir näçe sagat çatışyk dowam etdi. Jeňçiler ýa-da çekilmäge mejbur boldy. Emma jeňçileri ýok etmek üçin Awgan güýçleri Faryab welaýatynda giňişleýin harby operasiýa geçirmelidir. Bolmasa günde şeýle wakanyň ýüze çykyp durjagy belli diýip hakim aýdýar. Şirintegap merkez uluslararası üstüge ve bu uruş devam etti. Tam şu uruşta jiriyaniga katap bolgan. Talibanyň Damla Nurul Haq adly yerli komandiri elektrik geçirjisine goýangyç taşıyan ulaglara zarba uruljakdygyny bildirip haýbat atypdyr. Faryab welaýatynyň 9 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golanda da jeňçileriň hereket edýänligi aýdylýar. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň öňkü başlygy deputat Seyit Abdulbaqy Haşiminiň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda Faryab welaýatynda uruş hereketlerine Özbekistanly militanlar ýol başçylyk edýär. Merkezi Aziýaly jeňçiler terroristlik hüjumlary amala aşyrýar. Yerli ýaraglylara olar harby ugurdan tälim berýär. Daesh bolsa bula köbrak Özbekistanlylar. Rahbarligi Özbekistanlylar. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda da Merkezi Aziýaly jeňçileriň yerleşendigini deputat ma'lum etdi. Şu Türkmen-Awgan serhediga jobaja bolupdy. Lekin serhedde serhatga ýa Türkmenistan serhediga. Merkez algan joy köbrak bular Özbekistan. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň şäherini ençeme etrabyny elektrik tok bilen öpçün edýär. Günmetar Awganystanyň Haras şäherine de Türkmenistan elektrik tok berýär. Türkmenistandan Günmetar Awganystan arkaly Kandahar welaýatyna şol ýerden Pakistana elektrik geçirjisiniň kuruljakdygyny Awganystanyň suw we elektrik energiýa boýunça ministerligi habar berdi. Ýöne Awgan güýçleri iri energetika proýektleriň howpsuzlygyny öpçün edip bilmeýär. Özbekistan we Tajikistandan Kabyla gelýän elektrik simlaryna jeňçiler ziýan ýetirdi. Elektrik sütünlerini ýumurdy. Ýykylan elektrik sütünlerini Awganystanyň elektrik energiýa boýunça adarasy 20 gün bäri düzelip bilmän gelýär diýip bilermenler aýdýar. Şaýmerdan Gulimrady Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepleyer Azatlyk radiosu, hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Häzir bolsa bildirişimizi dikkatiňize hödürleýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz.
Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalayaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gizikdirmä. Gepliyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň taslamasynda prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çenli uzaltmak gözüňünde tutulýar. Şeýle-de prezident wezipesine taýlanmagyň sany çäklendirilmeýär. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasynyň taslamasyny makullamak we köpçülikligiň maslahat etmek üçin teklip etmek barada permany 2 fevralda gol çekipdi. Emma taslamanyň teksti 15 fevralda milli metbuatda çap boldy. Biz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň teklip edilýän taslamasynyň mazmuny barada gurrun bermegi sorap Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewden soradyk. Amanmurat agy bilen kardeşim Sehra söhbetdeşlik geçirdi. Amanmurat agy täze konstitusiýanyň taslamasynda bir şahsyň prezidentlige näçe ýyldyk saýlanyp biljektigi baradaky maddanyň aýrylandygy aýdylýar. Siz hem bu taslama bilen tanış bolýaňyz. Bu meselede gözüňiz bilen täzelik näme boldy? Olabiline belirlenen vakti Türkmenistan'da İhaf Kanunu'nun konstitusiyanın birinci yedek üstüdürüsü değil. O umum ençeme yedek üstüdürlü onun bir konstitusiyadan ayrılan vak sonku yedek üstüdürlüğüne olsunluyor ya olmasa sonku yedek üstüdürlüğüne vak onun sonku yedek gibi ayrılıyor. Sunluyor rakvatlar bir. Amanrada inni şu madda täze konstitusiýanyň taslamasynda barmy ýa-da aýrylypdyr mı? Täzede yok. O iki yere saylanlarıyla özünde umuman ayrılıktır. O şeyle de yoktu. Prezidentin 7 yıllık nüfus bilen saylanyanlar hakkında gururun ediliyor. O neyse de 7 yıllık nüfus bilen saylanacak. O hakkında hiç madde hiç yok. Amanrada inni özüňizden belläp geçdiňiz. Täze konstitusiýanyň taslamasynda Türkmenistanyň prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çenli uzaltmagyň hem teklip edilýändigi aýdylýar. Bu barada biraz jikmejik gurrunlar aýtaňyz. Nelerin bizim komşu devletlerimizde hareket edilen konstitusiya layıklıkta ya da dünyanın kötülüklerini hareket edilen konstitusiyada hareket edilen duyguları bağış getirilecek olup uludulun bulmağım ahmat ya mesela orta bir respublikalarının ve prezidentlerinin bir nesnefi önkü konstitusiyalarını 4 yıllık 5 yıllık nüfus bilen taylanıyordine bizim duyguları onsuymuz Kalastan'ı son kresirlen prezident sayılığını prezidentlik möhürü 7 ýyla çenli öldürülüyor. Derken savaşlara bir konuşan görürler, maksud beylekler etken olsa derdi de sol zerurluk deyilip kabul edilen olma mümkün şu maddanın 7 ýyla çenli öldürülmek. Näme üçin boldy büyük maksud sebäpmäne ona aýdym düşünmesi ýokmy. Amanrada täze konstitusiýanyň taslamasynda gözüňiz bilen başy nähil täzelikler bar? Konstitusiýany bundan bir 7-8 yıl olan üstüdürlerinde sonra prezidentin öz işini devam ettirmek ýagdaýynda prezidentin wezipesini yurdun ministrler kabinetinin orunmaharlarının birinin alyp gidilmesi hakynda ýazgy bardy. Endi şol ýazgyda prezidentin wezipesini wagtlaýan alyp giden adamyň özüniň kandidaturyny prezidentlige ödürläp bilýärligi bilmeýärligi hakynda hiç belli anyk durum ýokdyny häzir ködürlenýän taslamada edilşmady Karasyň Türkmenistanyň 1990-njy ýylyň 18-nji aýynda kabul edilen konstitusiýasyny ýazga ýene dorunlyk berilipdir ýa bolmasa arasy konstitusiýadan aýrylan sosiýetden keldirilir. Edil häzir edilýän konstitusiýanyň taslamasynda prezident bolýardy beýlekde ora özüniň wezipesini dowam etdirmek ýagdaýynda prezidentin wezipesini yurdun meclisiniň başlygy artmeli. Ol 60 günüň dowamynda ýurtda prezident saýlawy geçirmeli. Endi özüniň kandidaturyny prezidentlige hödürlemäge hukugy ýok. Ine täze taslamada ol şeýle beýan edilýär. Dogry, men öňde aýtdym, 90-njy ýylda kabul edilen konstitusiýada şeýle beýan edilýärdi. Ýöne arasyndaky üç göçmelerin birden aýrylyp ýene de şu ýagdaýa ýurdup gelmişdir. Mene islerini täzelikli
fayda dolum vermesi. Kardeşim Sehra'nın Türkmenistanlı Ýazyjy Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň häkimi we kommunal hojalyk ministri prezidentiň käýinjine eýe boldular. 13 fevralda geçirilen iş maslahatynda Gurbanguly Berdimuhammedow hususanda paýtagtda gidýän guruluşyklaryň hilinden şeýlede köne jaýlary awatlaşdyrmak işleriniň gidişine nägilelik bildiripdir. Has çekmejik maglumatlary Kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatda köňelşen jaýlaryň ýykylyp aýrylmazlygyndan we beýleki kemçiliklerden şolsanda öz gatnaýan protokol köçeleriniň ýeterlik bedelmezliginden nägili boldy. Paýtagtymyň ähli etraplarynda köçeler we feýli ýaklary awadanlaşdyrmak hemde bağa wasanlygy bolmak goňşy işe örenle yaramaz alyp barýar. Hatta bizim esasıyla ünitleyen köçelerimiz yani köpette taraf çektiren geçen protokol yolları talaba laýyk bedilmeýär. Berdimuhammedow şembe günü geçiren hökümet maslahatynda kemçilik göýberýän ýolbaşçylary bu meselede derhal çäre görmegem tapşyrdy. Türkmen lideri şembe günü geçiren iş maslahatynda geçen hepde gozgan meselesini ýagny paýtagtda ýaşaýyş jaýlaryny kärendesine alýan adamlaryň anyk hasaba alınmalydygyny hem ýatlatdy. İçeri işler ministri Mülükov bar olan kanunçuluğa garamazdan aşağı çağın polisiýa müdürlüğü hem gowunajaý işlemeýär. Paýtagtymyzda gelýän we ýaşaýyş jaýlaryny kärenetine alýan raýatlaryň hasaba anyk kesip bilmeýär. Ol aýratynam şäheriň ýaşaýjylaryny hasaba almak baradaky kanunçylygyň ýerine ýetirilmeýändigini, polisiýanyň bolsa ýerli wekilleriniň işiniň düýpli gowlandyrylmagynyň zerurdygyny aýtdy. Türkmen paýtagtynyň töwereginde esasen şor we çoğunly daçalarynda soňky 1 ýylda 15 000 çemesi jaýyň ýykylandygy, 10 000lerçe adamyň jaýyny ýitirenligi aýdylýar. Emma prezident şor we çoğunlydaky ýagdaýlar hakda gürün etmän şäher ilatyndan jaý gurmak üçin mellek ýerleriniň berilmegini sorap köp arda şikayetin gowuşýandygyny aýtdy. Döwlet başçylaryny paýtagtdaky ýol, köçe, elektrik öpçünçiligi ýyladyş sistemasy ýaly ugurlarda onlarça ýyl bäri dowam edýän kemçilikleri boýnalmak bilen bir hatarda ilata mellek ýerlerini bermek meselesiniň hem talaba laýyk ýagdaýda çözülmeýänligini tasdik etdi. Şeýlede prezident soňky ýyllarda Aşgabatda gurulan binalaryň käbirleriniň Eýam Guinnessiň rekordlary kitabyna girdilenligini ýatladyp, ol binalary talaba laýyk saklamakda kemçilikleriň köpdigini boýnaldy. Prezident Berdimuhammedow hususanda paýtagtda köçeleri we selgähleri awadanlaşdyrmak, şäheri bagy bostanlygy öwürmek işiniň ören yaramaz alınıp barlýanlygyny hem aýtdy. Şeýlede ol şäheriň etraplarynyň ählisinde belli bir tertibiň ýokdugyna, jaýlara, binalara esewan edilmeýänligine, awtologary goýmak üçin duralgalaryň ýeterlik däldigine, zirdebileriň wagtynda ýygnalmazlygyna öňe çekdi. Şäheriň bir neçe ýerlerine awtologlar hem goýmak üçin duralgalaryna ýetmeşiligi diýär. Zirdebiler köplenşip wagtynda da hem aýrylmaýar. Elektrik energiýasyny üpçün etmekde ýylady sulundaň işinde bökdönşiklaryna ýüze çykýar. Azatlyk Radiosyna interwýu berýän Azatlygyň websaýtynda we sosial ulgamlaryndaky saýpalarynda pikirini galdyrýan Türkmenistanlar prezident Berdimuhammedowyň şemme güni agzan kemçiliklerini diňe bir Aşgabat bilen baglykda däl, bütün ýurt boýunça öňden aýdyp gelýärler. Şonuň bilen bir wagtda raýatlaryň arasynda paýtagt Aşgabatda gurulýan belki-de talaba laýyk saklamak üçin hemişe uly çykdaýjy talap etjek kaşaň binalaryň köpligini aýdyp, şu sebäpden vilayet etrap ýerlerine az öns berilýänligini hem nygtap gelýärler. İkinci taraftan bayramçılıklar 2017-nji ýylda Aşgabatda geçecek sport çäreleri we beýlekler bilen baglykda paýtagta gelýän yerli migrant işçileriň gysylmagy, vilayet ulaglarynyň şähere salynmazlygy ýaly çäklendirmeler adamlarda has köp alady döredýär. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Mary vilayatynyň Taxtabazar etrawynyň ýaşaýjysy öz ýaşaýan ýerinde ýollaryň ören erbetdigi barada Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Söhbetdeşimiz Taxtabazardan owalara barýan 10larça kilometrlik ýollardan gyşda hatda ýörep hem bolmaýanlygyny aýtdy. Habarçymyz Sultanat Şylwanyň Mary vilayatynyň Taxtabazar etrawynyň ýaşaýjysy Kümüş bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Taxtabazaryň demir ýol wagzalyndan etrap merkezine barýan çaň ýollaryň juda yaramazdygy görünýär.
Ovaların yollarının ýagdaýyna nähile. Misal üçin öz owaňyzdan mysalalarynızda yollarynızyň ýagdaýyna nähile. O üçün kem şol wagzaldan gitden taktabalar bar, ýani ýoluňyzy görseňiz owaň üçinde kem şonnaly. Ýaman erbet. Onu owalamyna metel şolar ýaly. Ýoly üns bermeýärler. Ýoluň ýagdaýy ýaman yaramaz. Köçelemde şolar ýaly, ýa suw ýagstat ýagsyta ýörep bolmaýa, palçyk hiç kim üns bermeýär ýola. Taktabalaryň merkezi bilen demir ýol wagdarynyň aralygy näçe kilometr? 12 kilometr. Owaňyz hem misal üçin näçe koçalykdan durýar? Edilmeň ýaşaýan owama şu 70 oçalyk bar. Ýöne boş mellekler kentek göç barmadyklar kän. 70 oçalyk ýaşaýjy bar. Şol 70 oçalyk ýaşaýjy näçe köçämdi diýe? 4-5 köçe. 4-5 köçede, her köçede azrak bar da arasında boş mellekler göçüp barmalar bar. Ýanky 4-5 ýoluň, ýanky owaçynyň 4-5 köçäniň haýsydyr bir oňorlan ýeri barmy? Howa çagal döktüler. Çagal döktüler, ýani asfaltlamaýarlar. Näşe gysaýlary, çagalar nähili kynçylyk çekkä, mektep ýaşy okuwçylar ýa bolmasa işe gitýän adamlar şu palçyk ýollarda nähili kynçylyk çek. Bize etil özümizde taktabadara gitýän moza hor bolup gitýäs. Öýümizden asfalt 2 kilometre bardyr. Şonu aňryk göremeli, düşüp ýükli düşseňem, ýene bärik ýükli gaýtmaly 2 kilometr. Tak tutsaň bir çykarsa bir çykarmaýardyr, ýa beýik tutyr, kyn görýärler. Maşin gabat gelmedik ýagdaýynda, takly tapylmadyk ýagdaýynda şu 2 kilometr ýörek geçýär. O ýöreğim bilen barçak bolsaň näme etmeli? Kalhozna giren, pendi kalhozna giren avtobus uçaskamda girmeýär. Onu bärdak daýhan kalhozna avtobusna men gaýtmaly bolýarda. Onu ýolda gitýär olam. Onu 2 kilometr öýmede ýöremeli. Şol 2 kilometr batgalyk bolýar. Howa, ol pesjak owamyň köçesiň içinden geçip gitmeli bolýar. O köçede durstdal, onu ýapydan çykyp öýmede barmaly bolýar. Ýapan beýik. Owanyň mektebi nirekde ýerleşýär. Mektep bilen araňyz uzakmy? Şu mektebe gatlanda çagalar näme kynçylyk çekýär? O çagalarda ýaş çagalarda mektepdaş bolýar, ýa ena taza gitmeli bolýar, ýa ulrak dogolara gitmeli bolýar. Kynmaly horçak bolýar mektebden daşda. O ýyna gaýtanda da öňüne çykaýmadan ýaş çagalar şol matgalykda, palçykda ören kyn bolýar. Onu ena taza dogolar, ulrak dogolara öňünden gidip alyp gelmeli bolýar. Başgala iş bolýar, kyn bolýar. Kısağır gelip ağır düşende ya olmasa yağın yağıp yollar has yaramaz bolanda şu mektebe gidip bilmän okudan alan çağalar bolýarmy? O yaman gar yağanda ýene täzek bilmese galýarlar. Galan çağalar bolýar. Goluňyzda mektep salmak barada bir proýektde bar diýip gurrun edilýärmi? O edilýär barada ýa çağalar dökkä ýaşy saljak diýip mektep saljak diýip entek başlanana ýok. Çagal dökülen ýollaryňyzyň haçan asfaltlanjak barada aýdylanokmy, ýylaty düşündirişe maglumat berilenokmy? Haçan şonu bejermäge ýetişeklikler barada maglumat ýokmy? Ýok, o maglumat bizintek eşdemiz ok. Haçan boljan aýdanoklar. Etrawyň çägindäki böýleki owalaryň daýhan birleşikleriň hemmetiniň ýollary bir meňdeşmeýär, şunu bejerilýän, oňurlýan ýeri barmyna plan owan diýip bir görelde görkezler ýani. Ay mene göremok olar ýaly owany. Hemmeden bir deňrak. Etrawyň kalhozlaryň ýollary bir deňrak. Hiç aýnadan berilmeýär, oňurulmaýar, şol öňkü oňurlan ýollardan gatnap berler. Habar Sima Sultan Çylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşyň. Munyň üçin Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saýtyna şeýlede Facebookda Adatlyk radiosy we WhatsApp sosial ulgamynda Adathabar sahypalarymyza tesir ýazyň. Adathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.